Üçlenji jelese Sure-i Fatyrdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah Teala towfik bolup ýamaşjadan terjime Kuranymyzy başladyk. İnşallah umyt bar Allah tebarek ve taala muşkilatlary ki sebäp boldy, jelesat-y dini medreseler zatlar tätil bolmaklygyna sebäp boldy hi. Korona derekli inşallah bu muşkilatlar hem aýrylyp gitsin. Hoş suratynda Allah Taala towfik kylyp dawamly ta gelen ýyl Araz aýa çenli Allah Taala ömür berse inşallah dawamly her heftede duşenbe gün inşallah ýatsy namazyň wagtyna görä inşallah bolar durar. Allah sen kabul etsin Musulman doganlarym. Awwal başdan tabşyrjak zadym Uçak özüm soramda siz. O-da iňki möhüm zat zindegide. Yhlas beter möhüm zat. Ýagny etýän işlemizde fakat we fakat we fakat Allah Taalanyň razylygyny gözlemeklik. Umuman bize türkmen ilde hop sawady dini bela nispet zeýif bolanlygy derekli biz la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmän aýdanlygy derekli Namazy düşünip okmaýar, okymaýanlygymyz derekli, Kurany düşünip okymaýanlygymyz derekli, biz yhlasyň kän ähmiýetini bilemzok. Namazda-da ýogsam şony günde 32 rekatda gije ýatjak bolamyzda we nahfidu diýip aýtýar. Ýa Allah biz senden üçin enjamy hytma etýäs. Ýani sen üçin etýäs. Ýani ýa Allah sogap diýip etýäs. Sen razy bolsun diýip etýäs. Indi biz gawlyk etýäs, halkdan gawlyk hantama däl ýani. Birini ýagşylyk etýäs, ýene biz halkdan ýagşylyk hantama däl ýa Allah. Fakat biz sogap hantama diýip etýäs diýip aýtdygymyz şo. Onsoň şu mesele beter möhüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýen mübarek hadislerinde muhtelif hadislerde şu gelipdir. Bir hadise gelýär, Peygamber aleyhisselam şunu aýdypdyr. Ma hataba hatiban fid dunya. Haýsy bir sohandan, haýsy bir gürrüň berýän, indi alym bolsun, gaýry alym bolsun, haýsy bir dilewar adam Dinden, diýanatdan gürrüň berýär, namazdan gürrüň berýär, namaz-jemaatdan gürrüň berýär, hijapdan gürrüň berýär. Mä hataba hatiban fid-dunýa. Haýsy bir hatip, haýsy bir gürrüň berýän gürrüň berse şu dünýede diniň gürrüňini, illa seýu'radu aleýhi hutbetuhu ma arada biha. Ertir kyýamat güni Şoň eden ýagşy işi, ýagşy beren gürrüňini dinden, diýanatdan şoňa aýdyljak, şy beren gürrüňiňden maksadyň näme diýip aýdyljak diýip. Häki türkmenler näme diýýär? Ýüregiň dogry bolsun diýýär-ä. Ýüregiň dogry bolsun diýýärler şy ýaly. Gürrüň berip du, Hudaý diýip du, pygamber diýip du, namaz diýip du, namaz jemaat diýip du. Emma ertir Allah tebarek we taala şy gawy amalyň teýinde näme bar? Allatagalaň razylygy barmy ýa başga bir maksat barmy, şony Hudaýtagala sorajak, näme üçin gürrüň berdiň, näme üçin tebliğ etdiň, näme üçin aýtdyň diýip diýýär Hudaý sorajak diýip. Onsoň şo taýdan bize beter gaty gerekli zadyň birisi ki etýän işlerimizde, berýän gürrüňlerimizde, artýan gadamlarymyzda haýsy bir işimizde Fakat we fakat we fakat Allah Taalanyň razylygyny gözlemekdir. Fakat bu gürrüň bermede däl. Soň hadysda gelipdir, Mä min abdin yahtu hutwatan Hiç bir bende ýok ki bir gadamy artsyn diýýär. Haýsy bir gadam sen artdyrdyň? Eneň üçin, ataň üçin, doganyň üçin, hemsaýaň üçin, dostuň üçin, hemhytmatyň üçin, haýsy bir zatdan çürim? Illa suila anha. Şu ardan gadamyndan soraljak diýýär. Mä arada biha. Niýetiň nämedi? Näme maksadyň bar diýip diýýär, şu eden işinden soraljak diýip. Onsoň şu taýdan möhüm terin zat ýaşaýşymyzda amalymyzyň dogry bolanlygyndan soňra näme möhüm bolýar? Niýetimiz möhüm ýagny. Niýetimizi halyslamaklyk, diňe fakat Allah Taala razy bolsun diýip bar şol işlerde gadam atmaklyk. Eger Allah Taalanyň razylygyny maksat tutunyp işlerimizde ýaşasak bar ahym, otam ol Ene şu bir adam Sen gawulyk etýär, gawulyk görüljek bolýar, gawulyk edilýär, ösüljek bolýar, gawulyk edilýär, bir işiň res bolsun, gawulyk edilýär, gawa çyksyn, gawulyk edilýär, seň bir ýagşy ýerden bir adyň tutulsyn. Bu zatlar gapdalyndan gelýän zatlar-da. Emma bir adam şu zatlary haýsy bir etýän haýyr işini Allah razy bolsun diýip etse, o zatlaryň özi hotba-hot geljek ýani. Hotba-hot geljek. Ene şu bir adam goýun saklaýar, sygyr saklaýar. Maksat näme? Ýa şony sagjak, Ýa şondan näme aljak? Ardan aljak, guzujyk aljak, et aljak, satjak edem. Başga maksat ýok näme? Hiç bir damdar mal-garaň tezeginden çürim mal-gara saklamaýar. Eger şeýdike şuňkuň tezegi-de nagada erziş tapypdyr. Ýöne men mal-gara saklamaýan bir adam ki, tezek ele getireýin, şoň tezegini sataýyn diýip bilýäňmi? Mal-garany ýaňky aýdan zatlaryň üzerine saklanylýar, osam ol tezek pat-da-pat özi bilýäňmi? Şony güne bara hem öz şo zadyndan ahyrynyň töweregi daş-töwereginden bara hem ýygnap ýetişibilseň razy bolan boldy. Dünýe-de şo tezek şo. Dünýäň ady, dünýäň magamy, dünýäň mensebi, dünýäň riýasaty, dünýäň ýagşy ady, dünýäň bir saňa bir jaýga berip saňa sylag-hormat edilmekleri şoň hemmesi şu ýaňky tezek şo. Meger şu şerti ki näme biz şu etýän işlerimizde fakat o fakat o fakat näme bolmaly? Niýetimiz Allah Taalanyň razylygy bolmaly. On bu jyra bolanda näme bolýar bilýäňmi? Eger sen ýagşylyk etdirseň, geljekde bir saňa ýamanlyk edipdir, ýene gynanmaýaň. Allah razy bolsun diýip etdirsin-da, ýamanlyk etse etsin. Biz Hudaý üçin etdik şeýle, biz sogabymyzy aljak. Indi baraýly öz gürrüňimize geçen öten ýyl Araz aýdan öňçäki goýlan terjime Kuran nabi. Şo tada Sure-i Fatyrdan awwalky aýatyndan ta On dördünji aýata çenli Elhamdülillah hulasa terjime etdim müfessirleň aýdan zatlaryny başardygyma görä men aýdyp berdim. Indi şol on bäşinji aýatdan beýläk inşallah tabi dersimiz umumen bäzen görýändirsiňiz musulman doganlarymyz şoň hakynda özüni zähmet oklaýar. Gürrüň berip dur Ahun, molla, o gürrüň berip durka şu gürrüňiň arasynda aýat-u-Kuran okajak bolanda auzubilla bismilla diýmeleri bar bilýäňmi? O men şeýle tahkyk edip gördüm. Pygamber Hudaý salam gürrüň berýär, birden aýat-u-Kuran okaýar. Sahaba gürrüň berýär, birden aýat-u-Kuran okaýar. Şolaryň hiç haýsy şol gürrüň berip durka ara aýat-u-Kuran goşup aýtýan kefini şoň üstünden sabyt edende auzubilla bismilla diýmepdirler şolar. Düşündirip bilýäňmi? Ýagny ol tilawat däl-de, we iza qara'tal Kur'ana festa'iz billahi mineşşeýtanirrajim, her wagt ýa kyraat etseň, bu taýda sen gürrüň berip durkaň, sen kyraat edeňak. Belki isteşhat diýilýär. Şo Allah Taalanyň aýdanyny öz kefiňe şaýat tutunýarsyň. Hudaý Taala-da şeý diýipdir diýip bilýäňmi? Olam şol ýalak ýerde özümizi zähmete goýup durmaýly. Gürrüň berip dursuň, birden aýaty Kuranda sen ahunmyşdyň, sen mollamyşdyň, sen şu aýatyň hakynda bir ýetik barha manaň bar, Şony sen aýtjak bolaňda şo zady Auzubillahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim diýmekniň şeýle bir geregi ýok ýani şo taýda. Osam elbetde bir gürrüň bar, bäzen bolýar, terjime tefsirlerde gapdalda molla Kuran okaýar. Olar hop Kuran okaýar şeýdem. Ýa bolýar gürrüň berýän adamyň özi başda bir aýat, iki aýat, üç aýaty telawat diýip okaýsa bilýäň. Onda Auzubillahi Bismillah gerekli bolýar ki. Ýöne hemin türi gürrüň berip durkaň arada şol aýaty Kurana daýanaňda Şo taýda Estaidu billah, ýa Auzu billah, ýa Bismillahirrahmanirrahim diýmekligiň Pygamber Hudaý sallallahu tertibinde men şuny dogrusy tapmadym ýani. Bu bir gürrüň. Ondan soňra Allah tebarek we taala şu taýda 15-nji aýatda şeý diýip aýtýar. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Indi men şu telawat etmek okaýan. Ýa eýýuhan nas entumul fukarau ilallah. Wallahu huwal ganiýul hamid. Ýa eýýuhan nas. Kuranda her ýerde en-nas gelse, eý ýa eýýuhan nas, eý eý nas diýip gelse Kuranda, eý merdum diýip terjime edilýändir umumen farsi terjimelerinde. Ýa eýýuhan nas gelse, Şu suralar umuman Mekgede nazyl bolan suralar. Umumy suratynda. Ýa eýýuhannas gelse Kuranda şonda adamda-da hitap, jynda-da şonda hitap ýagny. Jynlar bizden başga bir mahluk, göze görünmeýän mahluk, bizden öňçe ýaşaýamyşda şu ýeriň ýüzünde. Onsoň hulasa olar köp fesat edip, zat edip, şu ýeriň abat ýerinden o daga dümeni ýene biraz kowulýarlar, perişdeleriň üstünden şu wagt hem ýaşap ýärler. We şu wagtda şolaň özleriniň jüdägene jamaatlary bar. Sure-i Jin bardyr Kuranda okaýsaňyz. Kul uhiýe ileýýe ennehu istema'a neferun minel jinni fekalu inna semi'na Kur'anen ajaba yehdi iler rüşdi feamanna bih we len nüşrike bi rabbina ahada. Şular da gelip Kurany eşidip Pygamber Hudaý wagtynda iman getirenleri bar şolaň. We enna minnas-salihuna we minna duna zalik. Bizden musulmanlar-da bar diýýär, bizden musulmandan gaýrylary-da bar diýýär. Jynlar-da biz ýalak jamaat-jamaat bolmaly, bölek-bölek bolmaly. Ýöne jynlarda bir gawlyk diýeýinmi näme diýeýin, bir gawlyk bar şolaryň arasynda. O näme bilýäňmi? Şolaryň bila nisbet munafygy ýok diýýär ýöne. Ýalandan musulmany ýok diýýär-de. Ýa çyn musulman diýýär, ýa çyn kafir diýýär. Ýa çyn musulman diýýär, ýa çyn kafir diýýär. Sähl ibn Abdullah razyýallahu anhu bir rowaýatda gelýär. Galyban Tefsir Mariful Kuranda gördüm. Sehl ibn Abdullah radıyallahu anh sahaba bir jyny görüpdir bir. Bir awadan ýüňden bolan jopba bilen beter awadan namaz okypdy diýýär. Otam baryp sorapdyr, hal-ohal soraşypdyr, jyllygyny bilipdir. Otam sen kim beýle şeýle gürrüňdeş bolanda, onda men şu jopba bilen diýip diýýär, şaňa egnek don bilen Isa aleyhisselamyň yzyna namaz okydym. Siziň pygamberiňize men namaz okydym diýip diýýär. 700 da ýaşy barmyş ýani. Şo pygamberimiz bilen Hezreti Isa aleyhisselam ara taryban 600 ýylla bar da bilýäň. Men Isa aleyhisselamyň yzyna namaz okydym. We siziň pygamberiňiz ýanynda men namaz okadym diýdi. Şolar öyle şol bir gawy adamda da bar, telek adamda da bar. Ýöne olakam bir gawulyk näme, olaryň arasynda munafyk ýalandan ady musulman ýok diýen. Ýa eýýuhan nas, Allah Taalaň aýtýan kebşdaşy. Eý adamlar, eý ynsanlar, eý jynlar, entumul fukara'u ilallah siziň bar ýoguňyz garypsyňyz Allahdan ýaňa hemmejeňiz muhtaçsyňyz diýdi. Adam nagadar Hudaý Teala muhtaç. Her lähzäň muhtaç da bilýäň. Her lähzäň muhtaç. Emma o muhtaçlyk haçan belli bolýar? Allah Taalanyň biziň şu gerek zadymyzy berip dur da, kalbyňy gurduryp dur. Peşew dährizini saýlap dur, ganyň ýördüp dur, ýeliň belli bir ýerden gidip dur. Ha, şu kirpikden gymyldap dur, nefesiň gidip gelip dur, ýeliň saýlanyp dur. Şu suratynda Hudaýdan haýsy bir beren nygmaty Birje lähzede gat bolsa, şonda adam nagadar muhtaçdygyny biljek bolýar. Biz pikir etýäris, fakat ehtiýaç iýermika, içermi, iýmeklik, içmeklik, ýatmaklyk, turmaklyk ýok. Her lähzede biz Hudaý tebaraka taala şu gadar muhtaç ki, haýsy bir nygmatyny alsa, ýaşap boljak ýa. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, entumul fukara'u ilallah, siziň bar ýoguňyz garypsyňyz, muhtaçsyňyz Allahdan ýaňa. Allah Taala näzire? Wallahu huwal ganiýul hamid. Allah biniýaz ýöne. Allah Taala laýygy sitaýyş, laýygy öwgi, öwülnen ol. Allah Taala muhtaç däl ýani. Biz namaz okydyk ýa okymadyk, oň parhyny däl ýani. Ýani biziň ybadatymyza ehtiýajy ýok. Soram Allah Taala näme diýýär? Iýeşe ýuzhibukum. Eger islese, siziň bar ýoguňyzy äkider diýip şu dünýeden. Allah eger islese, Tehdit etýär Hudaý Taala, gorkuzýar, ýagny siz meň diýen etdiň, etmediň, men Allaha parhy ýok diýipdir. Iýeşe ýuzhibukum, eger Allah islese, sizi äkider külle, bar ýok ynsanlary dünýeden äkidip-de, ondan soň näme boljak? We ýati bi halkin jedid, islese başga bir mahluk getirer diýýär Hudaý Taala. We ma zalika alallahi biaziz. Bu Allah Taala gyn däl diýýär. Awal hiç zat ýokmuşdyk, he? Awal hiç zat ýokmuşdyk. Allah Taala muny ajyp da ýani. Allah Taalanyň özi de hiç zada meňzeş bolmaýşy ýalak, etýän işi de hiç zada meňzeş däl ýani. Allah Taala öz hakynda lem ýelid we lem ýulad diýipdir. Hiç zady doguranak, hiç zatdan dogrulanak. Huwal awwalu, awwalda men bardym diýýär. Wal ahiru, ahyra çenli men boljak. Wal zahir, gudratym görnüp dur diýýär. Wal batyn, emma özüm gözüme görünemak diýýär. La tudrikul absar, gözler ony görüp bilenak. We huwe yudrikul absar, Allah gözleri görýär. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şu Allaha ýalak däl diýýär. Hemçinanki Allah Taalanyň özi hiç zada meňzeş däl. Allah Taalanyň etýän işi-de hiç zada meňzeş däl. Hiç bir zada meňzeş däl. Ýöne ezbez Hudaý Taalanyň etýän işi gözümizge öwrenişipdir. Şu Allah'tan etýän işleri bar, şu nizam hälse şu edip duran işleri biziň aklymyzdan, fikrimizden, derkimizden beter gögünde agzyňy açyp ýöý mun diýip durmaly. Ýöne gözümiz öwrenişipdir. Şu atamany biziň özümiz enemiziň göwresiniň içinde Yahlukukum fi butuni ummahatikum biz sizi ýaratýar diýýär Allah Taala. Eneniňiziň göwresiniň içinde halkan min ba'di halkin merhele merhele ýaratýar diýipdir. Ne forum? Fi zulumatin telas, üç tane garaňkylykda. Garaňkylykda bir zady çyzýan tapyp bolarmy? Garaňkylykda Allahdan başga bejerýän tapyp bolarmy? Şu forum şu Allah'tan gudraty bar. Diýýän. Allah'tan şu gudraty bar. Garaňkydan garaňkyda Hudaý teberek we taala şu forum ynsany ýaratýar inen göwresinde. Ýa sen şu wagt agaçdan ine, goşa agaç ine. Şeýdende tyňk-tyňlaýar. Şu agaçdan miwe çykmaly. Akyldan göňde zat. Gün hamana şu forum ýanyp dur. Akyldan göňde zat. Depeden ýagyn ýagýar. Akyldan göňde zat. Depämiz düňderilip dur, akyldan göňde zat. Aý bölünip dur, ulalyp dur, akyldan göňde zat. Gözümiz ýerden ýel ösýär, akyldan göňde zat. Ýöne şu zatlara biziň gözümiz öwrenişdi bilýäň. Allahdan gudratyna gözümiz öwrenişdi. Ýogsam bara, şuň her gaýsyna adam aňňalyp oturmaly, eý waý, ajap bir iş aýtdy diýip bilýäň. Hudaý ta çyndan bir Allahu ekber we ma zalike alallahi bi aziz. Soram Allah tebaraka taala aýtýar, "Ve la teziru waziratun wizra uhra" diýýär. Bu dünýede Allah Taala islese-de äkider. Başga bir mahluk siziň ýaly getirer. Hudaý Tagala kyn zat däl. Ýöne o dünýä baraňyzda, Ve lâ teziru vâziretun vizre uhra, Hiç kim, hiç kim günäsini götermer diýýär. Käwagtda diýilýär-de, sen et, meň boýnuma diýmesi bardyr. Bäzen, sen eşidýäňmi ony, men eşiden zadym, sen günäsi meň boýnuma diýýär-de, bilýäňmi? Hawa. Günäsi meň boýnuma diýýär. Her kim günäsini Allah Tagala näme diýýär? Öz boýnuna diýýär. Ve lâ teziru vâziretun vizre uhra, Hiç kim, hiç kim günäsini göterjekkä. We her kimiň günäsi bolsa, Ve in ted'u musqalatun ila himliha la yuhmelhu minhu şeý. Bir agyr ýükli adam bar diýýär. Günäsiniň baryny ýüklenipdir üstüne. Başy ony çagyrýar, muny çagyrýar. Welew kâne zâ kurba, eneni çagyrýar, atany çagyrýar, daş-töweregini çagyrýar, gelmäň kömekleşäň-de, şu günäni çekip indi meýdany mäşere garşy şeýle çykarmaly-la şeýle. Hudaý tebarek we teala näme diýýär? Hiç kim oň aýtýanyna diýýär, gulak asyp-da oň günäsine diýýär, kömekleşip bermer diýýär, çekmeklige diýýär. Elbetde bir gürrüň bar ýene. Sure-i Nahlda 25-nji aýatda Allah Taala diýipdir, Nagat adamlar bar, başga adamlary gomrah etýärler. Başga adamlary dinden çykarýarlar. Başga adamlara arak içmäni öwretýärler. Başga adamlara tire çekmäni öwretýärler. Başga adamlara Bolup duran dogrulygyndan ýadyryp, günäkärçilige ýadyrýarlar. Başga adamdan günäkär bolmagyna sebäp bolýarlar. Allah Tagala olaryň hakynda aýdypdyr, Liýahmilu awzarahum kamileten ýewmel kyýame. Öz eden günälerini kamyl-kamyl göterjekler. We min awzarillezine yudillunahum bigaýri ilm. Bidun ilm ony muny gümrah edipdirler. Gümrahyýet çekipdirler. Olaryň-da günäsi bularyň boýnunda boljak. Ýagny ferezden hesap etse-de, agaý X bar, şuny bir adam gelip gümrah edipdir. Ýoldan çykarypdyr, namaz namaz jamatdan alyp galypdyr, din diýanatdan alyp galypdyr. Şul adam eke şuny gümrah edipdir, muň öz günäsi öz boýnuna, ol adam-da şuň üstünden gümrah bolupdyr, näme günä eden bolsa, öz günäsi öz boýnuna, muň şu eden gümrahynyň günäsi näme diýip, muň üstüne näme eden bolsa näme ýüklenjek diýip, şu formulýa bar, Pygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve Eddallu alel hayr kefa'ilihi diýýär. Gawlykda-da şeýle. Telekeçilikde-de şeýle. Bir adam şu wagt sen marahym 10 neferiň Namazy bolmakdan sebäp bolupdyrsyň. On neferiň namaz jamaty bolmakdan sebäp bolupdyrsyň. Sen öz namaz okyp bersiň, sen eýni baragym her günde on bir däne namaz okaýan ýalak, on bir däne ertir namaz, on bir däne öýle, güne bäş wagt sen on bir neferiň sogaby saňa gelip durjak. Öz sogabyň özüňki, ol sebäp bolan adamlaryň sogaby, o-da seňki özüňki. Emma derzem ol adamlaryň sogaby kemelenak. Bu däl ki, sen oňa sebäp bolanda oň sogabyndan saňa berilsin. Ýok, oň sogaby özüniňki, oňa sebäp bolan sogabyňdan hem seňde, ýene Hudaý seň üstüňe bezapany urjak diýýär bela teşbih. Ine şuň tersine-de bolýar, bilýäňmi? Şuň tersine näme form bolýar? Bir adam bolýar, on adam gümrah edipdir. On adam näme edipdir? Ýoldan çykarypdyr. Şu suratynda şol günäsi öz boýnuna bolýar. Ol on adam-da näme günä eden bolsa, Bilasy bagyşlaň-ha, arak içen bolsa, tirek çeken bolsa, gumar oýnan bolsa, haýsy bir günäkärçilikde, olaň günäleri özüniňki, bir adam näçe däne günäkär bolýar? On bir däne günä doly ýazylyp durjak. Düşündirip bildim aýtýan zadym. Oň şo taýdan Marahym, şu il arasynda bir aýdylýan gürrüň Kebarahym, sen etseň ediber, günäsi meň boýnuma diýmeklik, dogruça Kurany ters zat ýani. Hadisde-de gelýär. Pygamber Hudaý şony açyklap aýdypdyr. Men senne sünneten saliha fil islam. Her kim musulmançylykda bir gawy zat döretse diýipdir. Gawy zat döretse diýipdir-de. Fe umile biha ba'dahu. Om ol gawy zat döredip-de dünýeden gidipdir. Soram şoň yzyndan şoňa amal edilse diýä, kana lehu mislu ujurihim. Şol adamlar ki şoňa amal edip gezip berle, eýnen şolaň amallarynyň içine görä sogap beriljek, ol eden adamlaryň sogabyndan-da hiç zat azaljak ýa diýipdir. Ferezen näme? Sen amana mekdep ýörtýäň. Gawy ýol. Adamlaň ylymly bolmaklygyna sebäp bolýarsyň, hüjüli ýörtýärsiň. Şoňa meňzeş bir başga hem werzişi gurýarsyň ki, jawan ogullaşa tada werzişi salym etsinler. Şoňa meňzeş haýsy bir haýyr işe sen sebäp bolýarsyň, om seň yzyňdan şol adamlar näme etýär, şondan dogrulyk bilen istifade etýärler, şol adamlaň sogaby şol adama zol baryp durjak, ol adamlar ki şondan sogap, ýaňky istifade etýärler, olaň sogabyny hiç azaljakýa diýdi. Muň tersine aýtdy pygamberimiz. Tersine. Ve men senne sünneten seyye. Ve men senne fil islam sünneten seyye. Her kim musulmançylykda bir teleke zat dörese diýipdir. At çapgyn ýola düşmeklerine sebäp bolýar. Eker dunara gelmekine, jaz orta gelmekine, peziraý orta gelmekine. Haýsy bir günäkärçilige sebäp bolýar il arasynda näme etýär bilýäňmi? Şu zatlaryň ýoň bolmaklygyna. Oňa näme boljak? Ýo'melu biha ba'dahu. Ondan soňram şoňa amal edildik gezip ýer. Ölüp gidipdir indi. Şoň yzyndan şo galan zady ýene ýörtüp gezip ýerler. Näme boljak? Kâne aleyhi mislu awzarihim. Şol adamda 100 adam gümrah bolan bolsa, bir adamda bir adam 100. Bir däne günä doly şuň özüne bolup durjak, olaň-da günäleri özlerine bolup durjak diýdi. Onuň şu taýda musulman doganlarym säý etmeli, gawulyklara sebäp boljak bolma bilýäňmi? Näme gawy etsek, yzymyzdan, sen hem sen fereze hesap et-dä, sen bir molla kitap alyp berýärsiň. O hem ol molla okaýar. O sen kitap alyp beripdirin bu wagt. O hem okaýar, ahun bolýar. Oň şoňa doly amal edip gezip. Sen dünýeden gaýdyp dursuň. Şoňa näme boljak bolýaň, doly sebäp bolup durjak. Ýa haýsy bir musulmanyň çagasy ýetimdir ýa ýesirdir ýa hulasa bir garypdyr. Şoň okyp-da bir halal çörege ýetmekine sebäp bolýarsyň. Harjyny berýärsiň, borjuny berýärsiň. Dünýeki okuw bolsun, fark etmeýär. Osam şol oglan halal çöregi iýip ýatandy. Sen eki dünýeden gaýdyp dursuň. Şol oglan nagadyr oglan şony öz oglan şony hanybadan halal iýdirýär. Ene-atasyna halal iýdirýär, ondan oglan şonjak näme sogap bolup dursa, Şol adama-da bar rahym, ýagny eden adama ta şol tökenýänçä baryp durjak musulman doganym. Elbetde bir gürrüň bar ýöne ştada. O gürrüň şi, biziň öz türkmen iliň arasynda şi hadisi Ebu Hakynam men senne sunneten hasene diýip, her kim bir gawy zat döretse dinde diýip, ýok ýok zatlar döredipdirler, gawy zat da diýip. Şuňa dykgat edä, haýsy bir zat gawy boljak bolsa, Allah Taala bilen pygamberiň aýdanyna ters bolmaly däl. Eger bir zat döredilse, Allah bilen pygamberiň aýdanyna şerigaty üýtgetjek bolsa, onda gawulyk ýok ýani. Ferezen näme ýalak türkmen sara şo edilýär? Jynaza namazyny soňra sen görýändirsiň. Elini galdyryp türkmen ile doga etýändirler. Oturyp dursa teberek okaýandyrlar. Abaýyl bir okaýardy indi iki okyp bereli-de bar. Şoňa näme diýerler? Her kim gawy zat döretdi, biz-de gawy zat döretdik-dä diýýär. Şunda gawulyk ýok. O näme diýip? Çünki Pygamber Hudaý namaz jynaza okypdyr. Jynazadan soňram çalahamjak ölüni äkitmeli jaýlamaklyga, eglemeli däl ýagny. Şu güýmäp durmaklygyň özi bir günäkärçilik, halap sünnet. Ştada biziň il aramyzda şony edilýär, Henefi mezhebiň ulamalary aýdyp goýupdyr, jynaza namazyndan soňra eliňi galdyryp doga etseň günä diýipdirler. Doga etmekligini günä diýipdirler. Näme diýip? Gawy zat diýip etýärdi. Ýok, gawy zat däl. O näme gawy zat däl? Çünki pygamberimiziň aýdanyny ters edip dursuň. Pygamberiň namazyny üýtgedip dursuň, bilýäňmi? Pygamberiň namazyny üýtgedip dursuň. Ýa haman sen şo başga bir mysal uraýly. Tekbir teşriga bilýändirsiňiz. Tekbir teşrik. O gurbanlykda dokuzynjy güni, onunjy güni, on birinji güni, on ikinji güni, on üçünji güni ikinden çenli Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, wallahu ekber, Allahu ekber we lillahil hamd diýen dämi? Zikr gawdat dämi? Zikr gawdat diýip 23-nji namazdan soňra men ýyl boýunça namazdan soňra gygyryp gezjek-dä, gawdat diýip. Şu gawdat bolup başararmy? Şy gawy zat däl. O näme diýip? Çünki sen pygambaryň sünnetini üýtgedip dursuň. Düşýärmi aýdýan zadym? Şu atamany men mundan beýläk doga edemde şo elini galdyryp ämin diýýär, şeýle dälmi? Doga edemde ämin diýýär. Hop men mundan beýläk eger maslahat bolsa, alhamda sen şo barada durna. Sıratallezine en'amte aleyhim gaýril magdubi aleyhim welezzallin. Elim galdyrakanam ämin, ýüzüme çekjek. Näce maslahatmy? Gawy zat diýip bolarmy şoňa? Näme gawzat däşi? Şoň kesen Hudaý Tagalaň pygambaryň namazyny üýtgetýärsiň-dä. Pes onda biz şu gawzat diýip etýän zatlarymyz haýsy bir zat Allah Tagala bilen pygambarymyzyň we sadaja Henefi mezhebiň düzgünine ters bir zat gawzat diýip döretsek musulman dogan şonda äslen gawulyk ýok ýa. We şuň hakynda pygambarymyz gaty tabşyrypdyr. Hadysy okyp beren. Pygamber sallallahu aýtdyr: "Men ahdese hadesen." Ýaňky geçen hadysda näme geldi? Her kim bir jedid, bir gowy zat döretse diýdi. Her kim gowy zat döretse, adamlar şoňa amal etse, şo nagadar amal etse, şoň sogaby şoňa boljak, olaň da sogabyny alajak ýa diýdi. Şuň hakynda Pygamber sallallahu baş hadysynda aýdypdyr: "Men ahdese hadesen." Her kim bir jedid zat döretse diýipdir. Aw awa muhdisen. Ýa şu jedit döreden adama jaý berse, sylag berse, hormat etse diýipdir. Fealeyhi lagnetullah. Allaň lanaty bolsun şu jedit döreden adama diýipdir. Wel melaike, perişdeleriň lanaty bolsun şu jedit döreden adama. Wen nasi ecmain, ynsyjyň lanaty bolsun şu jedit döreden adama. Sahabalar gaýga galypdyrlar, ýa Resulallah, we mel hades diýipdir. Jedit näme bolýar diýipdirler. Haýsy jeditden gürrüň bolýaň? Şon inälekem şu dürbin-de jedit-da. Gapy-da jedit, penjara-da jedit, maşyn-da jedit, motor-da jedit. Şularyň hemme jedit dälmi? Seň elindäki sagat-da jedit-da, şeýle dälmi? Seň jübündäki hutýar-da jedit. Ýa Resulallah, we mel hades? Haýsy jedit? Haýsy täze zat, ýa Resulallah, Allanyň lanaty, Resulallanyň lanaty, ynsyjynyň lanaty, perişdeleriň lanaty diýip aýdýaryň. Haýsy diýip aýdanda pygamber näme diýýär? Bid'atun tugaýýiru sünneten diýipdir. Haýsy bir täze zat diýki sünneti üýtgetse diýýär. Çözüp bilýärmi? Haýsy bir täze zat eke, Pygamber Hudaýyň sünnetini üýtgetse, şoňa Allah Tagalaň lanaty boljak. Onuň şu taýdan biz säý etmeli zindigimizde ulakan himmetimiz näme bolmaly? Şu sünnete mutabyk ýaşajak bolmaly. Mabada gawzat gawzat diýip bar ahim, şerigatyň tersine bir zatlar döredipdi bar ahim, bedgatlara biz am bolsak, ine hem pygamberimiziň aýdany şol adama Allaň lanaty boljak. Sadaja gürrüň da, sen şu bir adam gelse bar ahim namazy üýtgetse. Şu biziň kellämize gawy gaçýar-da. Men mundan beýläk teşehhudi, ettehiýatyny iki tarap okajak. Alham reketde bir okaýmaly-da, men iki tarap okajak. Şuny bir adam kabul edermi? Namaz dogry däl diýeli dämi? Ne namaz dogry däl diýýäň? Şuňa gezek galanda türkmen düşünýär, şu dogry däl şu diýýär. Näme diýip? Çünki kitaba görä däl diýýär şu. Kitaba görä däl dogry bolýan bolsa, sen şu jynaza namazyny okaýan, el galdyryp doga edýän şo-da kitaba görä däl. Sen iki subraň başynda eliňi galdyryp doga etýärsiň, şu-da kitaba görä däl. Sen iki aýada baranda girende Auzubilla bismillah Kuran oky, çykanda Amin kabul bolsun Kuran oky, şu-da kitaba görä däl. Sen iki jynaza göterilmäkä, äkidilmäkä oturyp et, tebärek okaýardyň, şu-da kitaba görä däl. Sen iki gelýärsiň nika gyýaňda eliňe gaýçy alyp şeýle çark-çark urýardyň, şu-da kitaba görä däl. Men haýsy birini aýdaýyn oň, he? Haýsy birini aýdaýyn? Sen iki haja gitjek bolaňda baryp otagda azan çekýärdiň, şu-da kitaba görä däl. Azan gowy zat, emma kitaba görä däl, bilýäňmi? Alha men ikisinem okajak, dogry däl diýýär hemme kişi. Näme diýip sen kitaba görä däl? O ene şu suratynda başga kişi türkmen ilatyna edilip duran zatlar bar-a. Şular näme dogry däl? Kitaba görä däl, kitaba görä däl. Oňa näme diýerler? Olakan tagtyrlar bilmeýärmiş. Olakan tagtyrlar bilmeýänine ba. Ýöne köpüsi bilýärler ýöne. He birini kabul edýärler. Ýöne şony aýtjak bolsaň, bire obadan çykman taýýar bolmaly. Bir de Wehhabi adyny alman taýýar bolmaly. Men düýnüň gün Tatardadym. Tatarda men dost oglanlarym bar. Ondan salama bardyk. Onam şonda oň biri bar beter çyn şiýa zatlary. Hedaýa alypdyr, hedaýa diýen. Ýaňky Reddul Muhtar alypdyr, Hindiýa alypdyr, ony alypdyr, muny alypdyr. Oň şuň içinde tamam şu ýaňky aýy, kyrky, ýüzi, ýyly dogry däl ýaňsyna kat çekip, meň nawarlarymy gulak asyp, oň şony bar ahyn şu öz obalarynyň ahunyň birini ýandyryp barypdyr osam. Tasyr bir işim bar. Näme işiň bar? Sorajak zadym bar. Alam metjide bar, men bardym diýip aýtdy. Metjide geldi diýe. Näme işiň bar? Kitaby şeý açdym diýe, enelekem tagsyr şu näme diýdim diýe. Onda gülüp dur diýe, näme diýjek bolýaň? Ýok, şuny maňa düşündirip ber diýdim diýe. Onda palanjan, bu aýtýanlaryň hemmesi dogry diýdi. O dogry bolsa haçan ýöreyim şu diýdi diýe. Iki gürrüň aýdypdyr. Muny eger ýörtme bolsaň diýipdir, bir obadan çykman taýýar bolma bolýar diýipdir. O bir diýipdir, Wehhabi adam hemme ahulla bilen diýipdir, tarap bolmakda taýýar bolmaly diýipdir. Ýogsa muny ýörtüp bolmaýar diýipdir. Olam şol kepden gaçyp, olaň da ýagşy niýeti bar, ýuwaş-ýuwaş etjekden ola, bilýäňmi? Ýuwaş-ýuwaş etjekden, o heni 50 ýyl geçipdir, gaýtam öňküden azalmadan bäri öňküden känelipdir bilýärsiňmi? Onam şo taýda musulman doganlarym şuň hakynda ýene bir dolanmaly bir bir ýalňyşlyk bolupdyr da aga, be her nähili bolupdyr bu şuny garada kişi ýalňyşlygy bu ta äkideýdi. Olakan tagtyrlar bilmäpdirmi? He olany kabul ýar olakan tagtyrlar. Awalda bir gürrüňde aýtdym ha. Men bir dostum bar. Adyna eger ady ýadyma düşse, Ajançy Gojamazdan. Ha. Hajy Abdulkadyr Haşimi diýerdi. Ha. Ýaşuly adam, e 70-den nägiräk bardyr. Şo maňa bir gürrüň berdi. Maňa gürrüň berende o maňa 40 ýyllyk gürrüň berdi. Soram men 40 ýyllyk gürrüň soram bir deň urdy. Onda Hafyz şol 50 ýyllyk aýda sen diýdi. Näme gürrüň? 50 ýyl mundan owal diýdi, şu Kelala mantakasynda Ulakan tagsyryň biri aýat 3 gün diýip aýdypdyr. Bir welwele boldy diýýär şol obada. Onsoň tagsyr şonda ýere çekilip durasam. Näme tagsyr diýdim diýe, heniz boljak ýa diýdi. Ýogam bilmekden bilýärler ha. Şola da hulasa ýagşy niýet bilen ýere çekilip durlar ki, ýani aý millet öňküden häkide almasyn, azaşamasyn, hulasa bir Ýuwaş-ýuwaş bolar diýýän ola telek adamlar dä. Ola şerigaty bilmeýän nä bilýärsiňmi? Ýöne soňram şu köpelipdir. Indi bar şony kepläp bolman ýa musulman dogan. Ondan şo taýdan şyň hakynda gaty biz Allahdan gorkmaklygymyz gerek. Zendigimizi mutabyk sünnet etmeklik gerek. Ine alekem aýatyň ýerini okyp bereyim. Allah Taala aýdan kebşi Iýeşe ýuzhibukum we ýati bi halkin jedid. Eger Allah islese, siziň bar ýoguny alar gider bu dünýeden. We ýati bi halkin jedid. Ýamaşadan başga bir mahluk getirer. We ma zalike alallahi bi aziz. Bu Allah Taalaga hiç bir kyn zat däl. We la teziru waziratun wizra uhra. Hiç kim hiç kim günäsini göterjek däl. We in ted'u muthqalatun ila himliha. Bir adamyňky bar ýok günäsi agyr ýükli adam, bar ýok günä ondan ýüklenipdir. Şu agyr ýükli adam başga bir adam çagyrsa, gel maňa kömek işe agada. La yuhmel minhu şeý, ondan bir zerre-de kömekleşiljek däl diýipdir. Welew kâne zâ kurbâ, ýakyn gardaşy-da bolsa, ene bolsun, ata bolsun, hiç kim gelip seň günäňi otada göterjek däl, ýagny otam şo taýdan näme etmeli, ene-ataň göwnüni görjek bolup günäkärçilik etmeli dälden. Allah Tagala pygamberimiz soram diýýär, Innemâ tunzirullezîne ýahşewne rabbehum bil gaýbi we akamus-salâ. Eý Muhammed Mustafa sen narap bolup durma, kabul etmeýärler diýip. Teselli berýär Pygamber Hudaýsam Allah Taala, sen narap bolup durma. Sen kimi gorkuzýarsyň? Tunzirullezîne ýahşewne rabbehum bil gaýb. Olar ki Allahny görmez ýerden Allahdan gorkýarlar, namazy dogry ýerine ýetirýärler, sen şolary gorkuzýarsyň diýýär. Bu her kim kabul etse eder, Etmese etmer, öz eli, öz ýakasy, Ve men tezekkä fe innema yetezekkä li nefsi. Her kim arassalansa diýýär Allah Taala özünden çirim diýýär. Her kim etse özünden çirim. Seni pygambara olaňma kabul etmeklikni etmesliginden saňa zerer geljekkä. Ve ilallahil masir. Öwrüläp barmak niräk barmaly? Allah Taaladan ýaňa barmaly. Soram Allah tebarek we taala Rabbimiz aýdypdyr: "Ve ma yestewil a'ma vel basir." Kör bilen gözli deň däl diýipdir. Muşahhas ki deň däl-de. Kör diýeni jahil adam bilanisbet. Gözli diýeni alym adam. Wele zulumatu wele nur. Garaňky bilen nur da deň däl. Daşary bolsa gap-garaňky, putady. Ýagtylyk deň däl daşary däl. Köre belli gürrüň. Garaňkylykdan menzur näme? Kafyrçylyk, munafykçylyk. Nurdan maksur näme? Iman, amel salyh. Wele zillu welel harur. Kelewe bilen gyzgyn da deň däl diýipdir. Kelewe näporum? Buz ýaljak ýer, gyzgyn näporum? Adam haşladyp duhy. Keleweden maksat näme? Jennet diýipdir diýýär. Jennet bilen ol jähennemiň lawurdap duran ody, ol hem deň däl diýipdir. Wa ma yestawil ahya'u welel amwat. Dirle bilen ölle deň däl diýipdir. Dirle bilen ölle. Dirleden maksat näme diýýär? Imanly adamlar diri. Kafirler näme? Ölüň hokmunda diýýär Hudaý Tagalaň. Liyundire men kana hayyan. Kuran gelipdir diriň gorkuzmasyn üçin diýýär-de. Diri kim? Ol adam iki bagan gulagy haky eşidýär, ýüregi haky fehm etýär. Şol adam Allah Tagalaň ýanynda diri. Bir adam iki ýa näçe goýan bar, hak bilen işi ýok, ol Hudaý Tagalaň ýanynda ölüň hokmunda diýýär. Wa ma yestawil ahýa welal amwat. Ölli bilen dirili deň däl, muňa gürrüň ýok. Ýaňy şu näçe günlükde bir däne klip pahş boldy bilýäňmi Fazaý Mejazyda. Adyna goýupdyrlar Durug Perdazihaý Wahabiha Baaýy Kuran dakdylar adyna. Wehhabile Kuranyň aýaty bilen adamlary aldaýar diýip tagsyrdam bir gürrüň berdi. Haýsy aýat? Aýat altynjy aýat, bagyşla on altynjy aýat Sure Kafdan Wa nahnu agrabu ileýhi min hablil werid diýýär Allah Taala. Biz siziň şahreki gerdeniňizden-de Türkmen aýtmyş bilen ýeňse damaryňyzdan-da Hudaý Taala men size ýakyn diýipdir. O Hudaý Taala şeýle bir ýakyn bolsa, siz ony öwülýalar, pirler, pygambarlary näme çagyrýaňyz, ýakyn Hudaý baka diýip diýä, şu aýaty bahanalap diýä, wehhabile diýä, öwülýalar, pygambarlary çagyrmaly diýip aýtýanlar diýip. Ol aýatdan gurby mekany diýä, gurby zamany alsaň, gurby mekany zamany alsaň diýip kafir bolýaň. Bir zatlar ýykasan, hiç bir musulmanyň göwnüne ýok. Hemme Hudaý Taala bilýär. Hudaý Teala zamandan-da pak, makandan-da Hudaý Teala pak. Şeýle? Allah bu zatlardan pak ki. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid diýip aýtdygy näme diýýär? Hakykat-da şeýle Allah Teala men her kimden alymrak siziň ýagdaýyňyzdan diýip aýtdygy şeýle. Indi şu aýaty aýdyp Wehhabile şeý diýýär diýip häki bir Hudaýa sygynmaklygy red edipdi ony bilýäňmi? Indi men şu zatlara jogap beremde näme diýerler bilýäňmi? Tagsyr diýýär, wehhabiler aýtdy diýýär. Sen näme wehhabi diýip soň jogap berýäň diýýär. Sorag-da şeýle dälmi? Tagsyr wehhabiler aýtdy diýýär. Sen wehhabi bolmasaň näme jogap berýäň diýýär. Biz elhamdülillah wehhabi däl. Wehhabi jemaat bilen biziň müşterekatymyz bar. Wehhabi jemaat bilen biziň gyblamyz bir. Okaýan bäş wagt namazymyz da bir, azanymyz da bir, tarawamyz da bir, zekatymyz da bir. Şeýle dälmi? Biziň wahhabi jemaat bilen muşterekatymyz bar. Sen wagt ýok şo muşterekata gelip sen degseň, eýni bize degip duran adam da. Şu wagt bir adam bar ahym, gelsin näme etsin? Bäş wagt namazy inkar etsin. Wahhabile bäş wagt namaz okaýar diýsin. O sen näme diýdiň bolýar? Buna biz okaýas diýende sen. Wahhabile Mekge garşy bakýar diýseň. O muna bize bakýarsa. O wagty bir adam gybla bakmaklykdan irad alsa, We biz-de gybla bakmaly diýip defa etsek, biz wehhabilerden defa etdigimiz bolýarmy ýa özümizden defa etdigimiz bolýarmy şo? Özümizden defa etip dursa şeý dälmi? On baş sene musulman dogan biz wehhabi däl ýani. Biz hem wehhabi diýen jama biziň müşterekatymyz bar. We şu meselede-de bar ahym. Şu meselede-de biz akyda taýdan bir Allaha sygynmaklykda. Biz şo bilen şolar bilen muşterek. Ýöne biz akydamyzy Muhammed bin Abdulwahhabdan alamzak. Biz Ymam Azam rahmetullah aleýhden şu akydany aldyk bilýäňmi? Şuň hakynda biz muşterek. Ymam Azam rahmetullah näme diýýär? Nägadar sap-sada akyda. Ymam Azam rahmetullah nägadar owadan akyda. Reddül Muhtarda-da gelýär şu aýtjak gepim. El Muhitul Burhanide-de gelýär şu, Hindide-de gelýär. Sadaja gürrüň. Pygamber Ymam Azam rahmetullah näme diýýär? Bir Allaha sygynmaklyk hakynda. La ýenbagi li ahadin en ýed'u Allaha illa bihi. Dogry däl hiç kime Allah Tagalany çagyrsyn meger Allahyň özi bilen. Eý bi zatihi we esmahi we sifatihi. We duaul ma'zun izaza berlen doga el ma'muru bih Allah emr edipdir. Ma ustafide min kawlihi taala Kurandan çykarypdyr Ymam Azam rahmetullah şu akydany. Bir Hudaýa sygynmaklygy. Kuran näme diýýär? Sadaja gep. Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Allah üçin owadan owadan atlar bar. Allahny şu owadan atlary bilen çagyryň diýýär. Bir sadaja gep dälmiş. Allah Teala'nın owadan atlary bar. Ýa Kerim, Ýa Rahman, Ýa Alim, Ýa Şekur, Ýa Gafur diýip, Allah Teala şu owadan atlary bilen çagyrmaklygy Kuranymyzda höküm edipdir. We biz de muny Kurandan öz kellämize görä tutup, akyda tutunamda ahym. Ymam Azam rahmetullahi şu zady kimden öwretdi bilen Kurandan çykaryp bize beripdir. O zaman şu taýdan biz we nahnu akrabu ileyhi min hablil warid. Allah Teala bize bokurdak damarymyzdan, şahraki gerdenimizden, ýeňse damarymyzdan ýakyn diýip, biz Hudaý hakdan tewessül inkar eden ne? Ýa wesile tutulmaklygy inkar eden ne? Ýa birine haýyr-doga etdirmekligi bize inkar eden ne? Emma şeraýyty bar, her zadyň şeraýyty bar bilýäň. Bu biz Allah Taala hemme zatdan bize ýakyn diýýär. Hemme zatdan bize alym. Allah Taala şeýle bir zat ki hemme ýerde bar özi. Ha, mekana ihtiýaç ýok Hudaý Taalanyň. Ylmy bilen bize ýakyn bolşy ýaly, zaty bilen hem Allah Taala bize ýakyn. Emma şu we nahnu agrabu ileyhi min hablil werid aýtmaklyk bilen biz öwliýalardan Hudaýlykly bendelerden, Allaň söýgüli bendelerinden doga etmeklige biz müňkür däl. Şolara dua tagaza etmeklige biz inkarymyz ýok. Ýöne şeraýeti bar. Nähili şeraýeti bar? Hawa diriň üstüne gürrüň edeli. Diriň gürrüňini adamlar gowrak düşünýär. Şu wagt hem biz şurada otyrys. Ýa her bir ýerde otyrdyk. Ýanynda bir alym bar, bir ahun bar. Şoňa tagsyr maňa doga edip ber diýýär. Şoň aýby barmy? Aýby ýok dälmi şoň? Bir adam musafir, musafirin dogasy kabul bolýar diýýär. Sen musafire sen maňa doga edip ber diýýärsiň. Şoň irady barmy? Ýumruk ýaly oglanjyga sen doga edip ber diýýärsiň. Eneňe doga et diýýärsiň, ataňa doga et diýýärsiň. Şunda muşkil barmy? Muşkil ýok dälmi? Emma şu seň doga et diýen alymyň gidipdir kümmede. O aýtýan musafiriň ýetipdir Tehrana. Bu ýumruk ýaly oglanjyga doga et diýipdir, bular oýnamaga gidipdirler. Hiç haýsy hiç zada ýok. Oňam sen ştada oturan ýerinden şo kümmetdäki alym çagyrsaň, palan tagsyr maňa doga edewer diýip. O musafir-de tera etdir, ony çagyrsaň, gardaş, musafiriň dogasy kabul bolýa-ha, maňa doga edewer diýip. Ýumurtgany oglanlar beýle öne kesip berle. Haý, balajyklar maňa doga edewer diýip, olar senden habary ýok. Şuňa näme diýýäň? Akyl şuny kabul etýärmi? Habarsyz dirini çagyrmaklyga ejaza ýok, hy? Näme diýip? Şoň habary ýok diýýän, sadece gürrüň näme? Hop, ölüp giden adam ölüp gidipdir-le. Pygamber şu öz mübarek gabrynda ýaty. Öwülýalar öz gabrynda ýaty, jenneti görüp ýaty, öz hur-gyzlary bilen, oly öz älemi bilen. Om şolar çagyrmaklyk bizden habary ýok. Näme manasy bar şuň? Biz we nahnu akrabu ileýhi min hablil warid Allah Taala biz siziň şahrigi gerdeniňizden ýeňse damagyňyz siz ýakyn diýip, biz doga etdirmeklige inkarymyz ýok. Beşer diýip şo doga etdirjegimiz bizden habary bolsun. Şeýdem, sadaja gürrüň dälmi şi? Biziň sesimiz eşidýän bolsun. Biziň ýagdaýymyzdan habary bar bolsun, hä biz şoňa doga edewer, sen Hudaýdan diläwer diýjek şoňa. Emma olar ýeke gidipdir, bu dünýeden habary ýok bizden. Şondan otam ýalbarmaklyň näme manasy bar? Siz şoňa näme diýersiň? Men şu oturan ýerimden barahym, palan tasyr kümmetdäkini çagyrjak maňa doga et diýip, sen maňa akylly diýersiň, akylsyz diýersiň. Otam şo taýdan sen barda Kuran oky. Kuran Allah tebarek we taala ol bir çagyrmaklyk, ol bir ýalbarmaklyk, ol bir doga et diýmeklik Hudaý Taala Kuranda gomrahy diýipdir, ki şola sizden habary ýok diýýär bilýäň. Ýogsa Pygamber Hudaý öz ýanyna doga etdirmäne gelipdirler ki, sahabalaryň ýanyna doga etdirmäne gelipdirler ki, emma daşdan pygamber çagyryp sahabala 23 ýyldan ýylyň içinde ýa Resulallah seni doga edewer diýip, pygamber sahabalaryň aýdan zady ýok. Bäşinji aýat Sureýe Ahkaf barada oky. Ve men adallu mimmen yed'u min dunillah. Kim gomrahrak ol bir adamdan, ol bir zenandan ki yed'u min dunillah Allahdan gaýry ibadet etýär, Allahdan gaýry çagyrýar. Kim çagyrýar? Men la yestecibu lehu ila yevmil kıyame. Birini çagyrýar ki şoňa jogap berenak diýip. Haçan hem jogap bermeýär? Ila yevmil kıyame. Kyýamat güni sen çagyrsaň jogap bermeýär diýipdir. O näme jogap bermeýär? Şudur biri hem myka ola? Ýok. We hum şo çagyrylýanlar bar, an duaihim bu çagyrylýanlardan gafilun, ala habary ýok diýýär. Sen şu dünýäň habarsyny çagyraňda saňa gomrah diýilýän bolsa, o dünýä gidip-de bir, o dünýede öz menzilini görüp ýatan bendeleri çagyrmaklyga näme diýip bolar musulman dogany? Şu bir ulakan ýalňyşlyk ýaly. Gawy terin aýa bir ýerde bir gün Jergeranda bir ýerde oturyşdyk, ulakan tasirlaryň biri bilen. Otam şonda şu zatlaryň üstünde gürrüň boldy. Onda biz sebäp bilip çagyrýas diýdi. Men diýdim sen sen sebäpligini sabyt et, men çagyrjak diýdim. Onda o diýdi sen sebäp däldigini sabyt et diýdi. Men bu ýerde sabyt edeýin diýdim. Bar 16-njy aý, 116-njy aýat, 117-nji aýat. Sureýe Maidäni barda oky. Isa aleyhisselamyň gürrüňi edýär. Gawy terin delil şu bize. Şundan güýçli delil ýok. Ölüp giden adamlar ýa o dünýä giden adamlar bu dünýede ýok adamlaň bizden habary ýok ona. Isa aleyhisselam heniz ölenak, asman çarymda, şu dünýede dä, ertir kyýamat güni Allah tebarek we taala Isa aleyhisselam getirjek, enesini getirjek. We tamam mesihiler ki şoňa sygynypdyrlar, ibadet edipdirler. Piser peder Ruhul Kudus diýipdirler. Şolary getirjek. Isa aleyhisselam Allah'a datga geçjek. Sen aýtdyň şulara şeýt diýip ony ýa Allah men beýle bir zat aýdamak. Men seň aýdanyňy aýtdym, men bulara başga gürrüň aýdamak. We soňunda bir kep diýýär we-de, Wa kuntu aleýhim şehiden ma dumtu fihim. Ýa Allah bolup berselerine bolup berselerine şaýatdym, bolup berselerine habarym bardy. Ma dumtu fihim madamyka aralarynadym diýýär. Aralarynda hem habarym bardy. Felemma tewaffeýteni ýa Allah ol wagty ki men seni hany göterdiň. Kunte enter rakibe aleýhim, fakat sen nigahban, men hiç zatdan habarym ýok diýip aýtdygy. Isa aleýhissalam şu bilýäňmi? Ola näme diýýär? Ýok, ola diýýär, ony ne piser peder Ruhul Kudus diýip çagyrýar, ybadat etýärler, baba, oň gürrüňde habary ýok diýýär ştada bilýäňmi? Men o tagsyram sabyt etdim. O-da diýdim, habarym ýok diýip aýtýar diýdim. O aýtanda o tagsyr düşündi ki, ony seň aýtýanyň hak diýdi şo. Sen eger aýtjak bolsaň, ýa Allah öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna bilýäňmi? Sen doga etjekden şol doga etmeli. Onda biz we nahnu akrabu min ileýhi min hablil warid diýip biz adamlary alajak bolamyzak. Bu wehhabiýetiň gürrüňinde de Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň gürrüňi akylly adam şuny kabul etýär ki, habarsyz dirini çagyryp bolanak, habarsyz ölüni näpolum çagyryp bolar musulman dogan. Ondan soňram döwede bir adam seň ýanyňda oturan bolsun-da. Näde kim otyşda biri. Sen otyrsyň. Düktor otyşda diýdi. Mühendis otyrdy işde. Ahun otyrdy, molla otyrdy. Muhtelif adamlar otyrdy. O men şo ýanymda duran dükdere, Aý dükder sen men şefa ber diýsem näme diýersiň? Aý dükder sen men şefa ber. Aý dükder sen men şefa ber. Dükder saňa nädip duň diýermi diýmermi? Ahuna, ahuna sen maňa ogul ber. Ahuna sen maňa gyz ber. Ahuna saňa näme diýer? Molla sen ýel ösdür. Molla sen ýagyn ýagdyr. Näme diýer şo? Hudaý Tagalaň elindäki zatlary şeýle dälmi? Hudaý Tagalaň elindäki zatlary adamdan, diri adamdan, ýanyňdaky bar adamdan çagyraňda nädip duň, üýtgediňmi sen diýen bolsa, ol ölük ölüp gidipdir. Ölüp giden adamlardan Allah Tagaladan dilenmeli zatlar dilenýär. Bir zatlar bar, fakat Allah Tagaladan dilenmeli. Bir zatlar bar, Allahdan dilenmeýär. Allah sen bermeýär şony. Sen otur iki rekat nefil namaz oky-da, ýa Allah diý, maňa çaý demläp ber diý. Bolýan zatmy şi? Ýa Allah diý, meň ýerimi sürüp ber diý. Ýa Allah diý, meň haýatymy sürüp ber diý. Bu bendäň işi, bu dünýä alem esbapda Hudaý Taala sebäp goýupdyr. Hudaý Taaladan bu dilenýän zatda däl, bendeden dilenýän zatda Allah Taaladan dilenmeýär. We Allah Taaladan dilenýän zatda bendeden dilenmeýär. Sadaja gürrüň näme şi? Ogul bermek kimiň işi? Gyz bermek kimiň işi? Her ýerden her kimiň sesini eşitmek kimiň işi? O Hudaý Taalaň işi da şeýle dälmi? Ýel esdirmek kimiň işi? Ýagyn ýagdyrmak kimiň işi? Derýada dagda eşmek kimiň işi? Osa musulman dogan şi şu gürrüňde ýani bar ahim diri adamlardan diriň elinde zat ýoklary çagyrylmaýan bolsa, dilenmeýän bolsa, ol ýeke ölüp gidipdirler, hem olar çagyrmaklygyň näme manasy bar? Nagada bir ýalňyşlyk ýani bilýän. Ondan soň adam towjiý agly etýärler. Ana ýorjak beýle şey bar. Hanefi mezhepde Allama Leknewi rahmetullahi aleyhden sorapdyrlar. Mecmuatul Fetawada bir adam bar diýipdirler. Öwliýalar çagyrýar diýipdir. Ohm şol ýetişýär diýip etigady bar diýipdir. O şoňa da seni Hudaýdan diläwer diýip doga etýär diýipdir. Şuň hakynda näme diýýän diýipdir. Mejmuatul Fetawa 27-nji sefesinde näme diýýär? Hada rajulun fasidul agyda diýýär. Şu bir adam eken şoň agyda fasid diýýär. Bel ýokşa aleyhil kufr. Dinden çykmaklyk mümkinmi diýipdir. O näme diýip? Lianne sema'al awliya min ba'idin leysa bithabitin. Awliýalar daşdan eşitmeýär diýipdir. Ýok zat bilýäňmi? Daşdan hiç kim eşidenak, daşdan pygamberler eşidenak, öwlüýalar jaýynda. O gün öwlüýalaryň başlykynda pygamberler bilýäň. Daşdan pygamberler eşidenak, bärdäki öwlüýalar eşidenak. O wagty eşitmeýän bolsa, şony çagyrmaklygyň näme manasy bar? Ota musulman doganlarym, şu zatlar bar ahim, ýani. Gaty bir ýalňyş, elhamdülillahi wel minne, biziň agydamyz we nahnu agrabu ileyhi min hablil waridde, biz şu Allahdan şahra gerdenimizden ýakyn, ýöne biz sebäp tutunmandyrymyzak. Biz sebäp tutunýas, emma ol bir sebäpli diýip biz tutunýas ki Allahda sebäp goýan bolsun. Biz habarlydan dileýäs. O-da dilenmeli zady dileýäs. Habarsyzdan biz aslynda dilenmeli zady dilemeýäs. Çünki habar ýok-da. Şu wagt men saňa çaý demläp bersem sen diýen edersiň. Sen palana getirseň sen diýen edersiň. Emma sen şeýle ýok bolsaň men diýen edersiňmi? Sen habaryň ýok-da şeýle dälmi? Onsoň şu taýda musulman dogan şuň hakynda ýalňyşmaly däl inşallah taala. Wagtym tükendi. Allah taala nesip etsin inşallah taala indiki jelese şu forum gürrüňleri ewe alyp gideris. Bular bir iman etigadyň gürrüňde. Sada türkmen iliň imany etigady bir siri towjihatlar bilen halap sünnet tertibi ýazypdyr bilýäň. Bir giň-giň gürrüňler eşitýäň. Sen ýü, şeý diýdim diýýäň-de. Ol gün näme diýýär bilýäňmi? Arada wagt geçdi oňa. Bir mollamyzyň birine o başga biri gelip goýdy, falanja men saňa aýtdym, ertir kyýamat gün aýtma diýip aýtma, pygamber hazyr-nazyr diýen ha. Men oň çyndan şeý diýýäm şo diýen, çyndan şeý diýip aýtdy. Men saňa aýtdym ertir kyýamat gün aýtma diýip aýtma diýip aýtdy. Pygamber hazyr-nazyr diýip aýtdy, Hudaý saklasyn. Onsoň şu wagt şuny bar, nagadyr şoň özleri sen geň galarsyň, sakgal, selle, sermek bilen Mowlud hany diýip, onsoň turuň ha turuň näme? Elinde-de mikrofon, pygamberiň gelmeli wagty boldy. Jan Hudaý bir o jan bir. Pygamber Hudaý öz mübarek gabrynda diri. O pygamber Hudaý şol jesedi bilen, ruhy bilen diri. Haýatul enbiýa diýip bir gürrüň bar, pygamberiň gabryndan diri, setden-set diri. Şu haýatdan beter güýçli, o sen bäri ruh çykyp gaýtdy diýseň, o taýda jeset näme işleýär? Beý diýseň näme diýýär? Hudaýyň gudratynda bar ahym diýýär. Hudaýyň gudratyna görä höküm ber diýýär. Han Kuran, han hadys, han ijma, he? Han mujtehidleriň aýdan gürrüňi. A soň akyda bir gyýas bilen sabyt bolýarmy? Şu zatda musulman dogan inşallah ýalňyşmaýly. Tewekkül ner bolar endişe maýa, göwnüňi iberme her haýsy jaýa. Barçanyň daýanjy kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenjeme. Daýanjyň söýenjiň alymy gaýypdan Hudaýdan dilenýärde fakat Hudaýa bolmaly. Wesile etjek-de bolsaň, onça imanyň wesile et. Muhtelif ämalyň wesile et. Has-da aýtjak bolsaň, Ýa Allah, öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna, Ýa Allah biziň dogamyzy kabul eder diýip, edewer diýip, diňe bir Allaha ýalbarmalydyr. Allahdan gaýry hiç wagtda-da ýalbarmaly däldir. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.